Жизнь коротка, и не каждому в ней дано быть счастливым, богатым или красивым. А смерть, братишка, это единственное, что ожидает каждого. Belen dağlar, beýikliğine buýsanma. Güdazda suw bolan zerdek bolar sen. Tereň derýa, haywatyňa guwanma. Wagtyň ýetse, guryp ýerdek bolar sen. Dağlaryň arslany, babar peleňi, bir gün deň bolar pil peşe jeňi. Mecmegul behreyniň niliň neheňi, gulugyna urulan hardek bolar sen. Kıyamattan bir söz diýdim baýakda. Garaw bardyr ýersiz urulan taýakda. Zalimler har bolar, galar ayakda. Garip, sen ýyglama, şiirdek bolar sen. Ýagşy bedew menen hup mahbub guçan, bile eltipmidir bakyya göçen. Hakykat namartdyr imansyz geçen. İman bile barsaň, nerdek bolar sen. Ýagşylar ýanyna ýörgülsen özüň. Dur bolsun daima sözlegen sözüň. Alimlara uysaň açylar gözüň. Jahillara uysaň kördek bolar sen. Luqman gibi dertler dermanyn kılsaň, Süleymannek döwünü permana salsaň, İskenderdek yerin yüzünü alsaň, yere yegsan bolup yerdek bolar sen. Maktum oly garap sözle daşyňly, jaýyn bilip sarp et nanyň aşyňly. Kämil tapsaň, goý ýoluna başyňly. Eğer iyidinle yürüsen, erdek bolar sen. Мы с вами живем в удивительное время и в удивительном месте. Нам нужно понять, каким сокровищем в космосе и во времени